Aşgabatda gysga oýunlar sport toplumunda geçirilmeli, daşary ýurt Aýdym Saz ýyldızlarynyň täze ýyl konsertiniň öň ýanynda bilet almakçy bolan raýatlaryň arasynda ýakalaşyk ýüze çykdy. Paýtagtly habarçymyz 23-nji dekabrda dören bu hadisanyň jikmejiklerini öwrendi. Annuny 27-nji dekabrda çykyş etmeli asly Azerbaýjandan bolan russiýaly aýdymçy Jonynyň konserti üçin biletler satyldy. Nowaty dronlaryň arasynda gowuk galmagal ýakalaşyk ýüze çykdy diýip habarçymyz bellidi. Ol muňa nowatlaryň kadaly ýoly goýulmandygy sebäpli mustoklaryň arzyly bileti almagy howlugundygyny, sol sebäpli de dawa jenjelleriň dörändigini aýtdy. Habarçymyz bu ýagdaýlardan soň biletleriň satylmagynyň näwelli möhletçilini besidilendigini hem süzüne goşdy. Dawa jenjelde şirket alanlar barada maglumat ýok. Bu waka boýunça paýtagtyň resmiýetlerinden maglumat ýa kommentariýa almak başartmady. Habarçymyz dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanda döwlet propagandasyny dawarlandyrmaýan konsertler çäherleriň juda seýrek geçirilýändigi sebäpli adamlaryň daşary ýurt ýyldızlaryň konsertine uly gyzyklanma bildirendiklerini we oňa sabyrsyzlyk bilen garaşandyklaryny gurrun berdi. Resmi maglumatda 25-nji 27-nji dekabr aralygynda geçmeli bu konsertde Dima Bilan, Nusha, Johnny, İrem Derici we Mustafa Sandalyaly aýdymçylaryň çykyşlarynyň göz öňünde tutulandygy aýdylýar. Konsert üçin bir biletiň bahasy 100 manat. Emma biletleriň juda çäklidigi sebäpli nowatlardaky dawa jenjelleri bilen birlikde alym berim korrupsiýa ýagdaýlary hem döreýär. Biletleriň resmi taýdan satylyp başlanmazyndan bir hepde öň olary 1000 manatdan ýerleýän araçylar peýda boldy. Munyň kim tarapyndan ýoly goýulandygy we muňa guramaçylaryň iltisiginiň bolup bolmandygy belli däl diýip habarçymyz nyktady. Sol bir wagtda ol resmiýetlerin alyp satarlaryň öňüne almak üçin soňu bilen 25-nji we 26-njy dekabrda geçmeli çykyşlara biletleriň adam başyna diňe biriniň onuň hem diňe pasport gürküdilen halatynda satylandygyny aýtdy. Ýurtdaky dowam edýän agyr ykdysady krizisiň arasynda bu konsertde çykarylan maliýet risteleri aýan edilmeýär.